Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2016-njy ýylyň 29-njy dekabry hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündüligi programmamyzyň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleyen olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärim. Birleşen Ştatlaryň mediasy ýurdun Demokratik Partiýasynyň elektron hatlarynyň oğurlanyp paş edilmegine guman edilýän gatnaşygy üçin Ortaýada garşy Washingtonyň tiz wagtda jogap beriji çäreleri yglan etjekdigini habar berdi. Merkezi Aňtowgullugy Demokratik Partiýasynyň dalaşgary Hillary Clinton'yň hatlarynyň paş edilmegine saýlawlarda Donald Trump'a ýardym bermek boýunça tinançyk hökmünde garaýar. Bu çäreler belli bir uğurlara gönükdirlen ykdysady sanksiýalary tanalýan hakerlere günä ýönkemek Orsiýetli diplomatlar babatynda çäklendirmeleri girizmek we Orsiýetyň resmiýetleri barada utandyryjy gizlin maglumatlary paş etmek ýaly hereketleri öz içine alýar diýilip Reuters we Washington Post neşirlerinde ada zalmadyk resmiýetlere salgylanylyp habar berilýär. Birleşen Ştatlaryň saýlanan prezidenti Donald Trump Birleşen Ştatlaryň aňtow guramalarynyň çaklamalaryndan tapawutlykda Orsiýetyň gatnaşygyna şüphe bildirýänligini aýtdy. Prezident Barack Obama Birleşen Ştatlaryň saýlawlaryna goşulşanlygy üçin Ortaýada garşy biziň hereket etmegimiz gerek we biz ederiz diýip ýakyndan çykyşynda aýtdy. 28-nji dekabrda Ortaýatyň daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Maria Zakharova Birleşen Ştatlaryň jogap beriji çäreleri barada berilen sowala jogap berip Aktamyň islendik hereketlerine Ortaýatyň gaýtargy berjekdigini aýtdy. İran'ın Pars aýlygy regionundaky iň ýakyn ýarany Oman terrorçylyga garşy görüşýän Saud Arabistanynyň ýol başçylygyndaky musulman koalisiýasyna goşulmak bilen uğruny üýtgedip biljekdigini aýtdy. Arab habar berişleri işlerleriniň 28-nji dekabrda aýtmagyna görä Omanyň goranmak ministri Saud Arabistanynyň şahzadasy Mohammed bin Salmany ýollan hatynda terrorçylyga garşy islam harby birleşigine goşulmak gararyny yglan edipdir. Pars aýlygynyň çeşmeleri şahzadanyň geljeki hepdelerde Omana tapar edip iki ýurdun arasynda howpsuzlyk harby we ykdysady hyzmatdaşlygy ýoly goýmak üçin Saud padşasy Salmanyň saparyny taýýarlyk görjekdigini habar berdiler. Omanyň Iran bilen ýakyn gatnaşyklary sebäpli onuň Saud Arabistany bilen ara gatnaşyklary geçmişde ýaramazlaşypdy. Iran Saud Arabistanynyň regionda iň uly garşydaşydyr. Sünnileriň ýolbaşçylygyndaky Saud Arabistany we şeýleriň ýolbaşçylygyndaky Iran ýakyn gündogurdaky konfliktleriň ençemesinde garşy taraplary eýleýärler. İran'ın milli gaz kampaniýasynyň resmisi Said Momeni Tehranyň türkmen gazynyň aktyrylmagynyň kesilmeginiň mümkindigi barada aladalanmaýanlygyny aýtdy diýip IRNA agentligi habar berýär. İran resmisi öz ýurdunyň Türkmenistandan satyn alýan gazynyň möçberiniň ýurdun harj edýän gazynyň umumy möçberiniň 3%-ni emele getirýänligini belläpdir. Türkmenistanyň we İranyň arasynda tebii gazyň sowdasy boýunça şertnamanyň möhletiniň tiz wagtda dolýandygy we taraplaryň häzirki wagtda bu meseleni maslahat edýändigi habar berilýär. Şu aýda Türkmenistan İranyň 2010-njy ýyldan beri aktyrylýan türkmen gazy üçin $2 milyard bergisiniň saklanyp galýanlygyny öňe süripdi. Mundan öň oktyabr aýynda İran türkmen gazyna zeruriýetiniň aradan aýrylanlygyny aýdypdy. Tebii gazy baý Türkmenistan soňky ýyllarda öz gazyny Hytaýa we İrana satýar. Birleşen Ştatlaryň uly ýolunda geçen dinç günlerinde polisiýa garşylyk görkezden we ýol hereketiniň birnäçe sagatlap bökdemegine sebäpkär bolan ýaragly Özbegistanly ýük ulag sürüji terrorçylyk howpuny döretmek bilen bagly günäni boyun almakdan ýüz öwürdi. 25 ýaşly Hurşet Haydarow Birleşen Ştatlaryň Missouri ştatynyň Kansas şäheriniň goýunda uly ýolda 4 sagatlap polisiýa garşylyk görkezmeginiň ýa-ni jogapkärçiligi çekildi. Haydarow 27-nji dekabrda geçirilen gysga suud dinlençeginde özünün günäli däldigini aýtdy we özüne ors dilli terjimeçiniň berilmegini sorady. Häkimetler onuň asly Özbegistanlydygyny we Filadelfiýada ýaşaýanlygyny, biraz inglizçe gürleýänligini habar berdiler. Sudya onuň işi boýunça dinlençegi 3-nji ýanwary belledi. Şaýatlaryň aýtmagyna görä hadise 23-nji dekabrda ulag duralgasynda ýük ulagda oturan adamyň geçip barýan ulaglary uzyn nilli ýaragyň nişanyny almagynyň netijesinde ýüze çykypdyr. Emma şol adam okatmandyr. Şonda ýoluň iki tarapyny ýapan polisiýanyň we ýaragly adamyň arasynda birnäçe sagatlap dowam eden garşylyk häkimetleriň ulagyň aýnasyny döwüp Haydarowy tutsak etmeginiň netijesinde tamamlanypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Şu ýyl Türkmenistanyň azyk haritlarynyň gytçylygy we aýlyklaryň ençeme aýlap gejikdirilmegi bilen birlikde jem bahasy 5 milliard Amerikan dollarynyň hem geçýän 202 sany desga işe girdilipdir. Bu barada Prezident Berdimuhammedow anyny gün geçen Ministrler Kabinetiniň ýylyň jemlerine bagyşlanan mejlisinde ma'lum etdi. Berdimuhammedow ýurdun özgörýändiginiň bir misal hökmüne getiren bu maliýe çykdyjylarynyň arasyna 2 milliard 230 milyon dollarlyk aşgabatdaky halkara huwa menziliniň we Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýol proýektiniň 500 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan Türkmen böleginiň hem bardygyny belledi. Bunun daşarda Berdimuhammedow ençime milliard dollarlyk desgalar bilen birlikde dünyadaky ykdysady çökünlüğün fonunda ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň pese düşmezligi üçin ähli zerur çarelerini görülýändigini aýtdy. Ol bularyň netijesinde haritlaryň narhlarynyň ýokurlanmagyna ýol berilmändigini, ýaşaýjylaryň aýlyk haklarynyň ýene 10% artdyrylyp, olary tölemek bilen bagly hem hiç hili meseleniň ýokdugyny sözüne goşdy. Aýlyk zähmet haklaryny tölemek bilen bagly hem hiç hili mesele ýok. Şol bir wagtda Berdimuhammedow şeker ýagy haritlaryň gytçylygynyň döremegi ýa-da dükan tekçileriniň doly ýitirim bolmagy, defisit haritlaryň ýüzlerçe adamlyk nowatlary, aýlyklaryň ençeme aýlap berilmezligi ýaly ýagdaýlar dogrusyna hiç zat aýtmady. Ýatlap geçsek, manadyň gara bazarda hümmetsizlenip başlamagynyň ýygyany bilen ýurtda hem daşary ýurtlardan getirilýän hem de ýurdun özüne öndürilýän haritlaryň bahalary galyp başlady. Türkmen häkimetleri narhlaryň ýokary görünmezligi üçin süwdegärlere basyş etseler-de, satyjylar ziýana galmazlyk üçin haritlaryň öňüne bir bahany görkezip, asynda bolsa has gymmada satmagy mejbur bolýandyklaryny görüň beripdiler. Şol bir wagtda bahalaryň gymmatlamak bilen birlikde ýurtda ýağ, şeker, ýumurtga, tok eti ýaly haritlaryň defisiti döredi we olaryň sowdasy ençeme ýüz adamlyk nowatlary emele getirdi. Daşygyzda bolsa adamlar gyt haritlaryň nowatyny bir ay öňünden ýazylmaly bolýarlar. Prezident aýlyklar tölemekde meselelerin ýokdugyny aýtsa-da, ýurdun dürli pudoklarynyň Adatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolanlar aýlyklarynyň 2-3 aýlap gejikdirilýändigini, şeýle-de plastik kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny bankomatlarda pul ýetmezçiligi sebäpli nagdlaşdyryp bilmeýändiklerini aýdyp, öz nägileliklerini bildirýärler. Geçen hepdede geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde Berdimuhammedow ýurtda saparda bolan Halkara Valyuta Fondunyň wekiliýetiniň Türkmenistanyň ykdysady ulgamda kabul eden çözgütleriniň we saýlap alan ýolunyň dogrudygyny tasdiklaýandygyny öňe sürdi. Şol bir wagtda Türkmenistan eden saparynyň jemleri boýunça Halkara Valyuta Fondunyň ýaýradan beýanatynda ýurdun ykdysady ösüşiniň haýallamagynyň dowam etjekdigi nygtalypdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow we onuň awtyklary täzeýil bayramçylygy münasibetli geçirilen dawarada daşary ýurt aýdym sadyny ýerine ýetirdiler. 28-nji dekabrda türkmen lideri Aşgabatyň Älim din jalş merkezindäki täzeýil arçasyna baryp ol ýerde ýüzlerçe çağanyň gatnaşmagyna geçirilen dawara gatnaşdy. Türkmen telewizionynyň çarşenbe güni beren maglumatyna görä Berdimuhammedow bu ýerde goşadyrnyň içinde ajaýyp dawaralaryň şatlygyny paýlaşyp çağlar bilen täzeýil arçasynyň daşyndan aýlandy. Soňra türkmen prezidenti ýurduň Söwda Senat idarasynyň binasynda oturdulan arçanyň ýanynda geçirilen çağlaryň täzeýil bayramçylyk dawarasyna gatnaşyp çağlar we dawara gatnaşýanlaryň ählisini täzeýil bayramçylygy bilen gutlady diýilip habarda aýdylýar. Bu dawaranyň çäğinde Berdimuhammedow sahna çykyp DJ pultunyň öňünde sadanlarlyk etdi we onuň awtyklary Amerikaly aýdymçy Justin Timberlake'in Can't Stop the Feelings adlı aýdymyny ýazgyda ýerine ýetirdiler. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when we're in our zone. I got that. Türkmen mediasynyň maglumatynda bir tarapdan Berdimuhammedowyň DJ pultunyň öňünde duran awtyklarynyň bolsa aýdym-aýdyp tans edýän pursatlary görkezilse, beýleki tarapdan dawara gatnaşýan çağalaryň we adamlaryň tans edip ýa-da dik aýak üstünde olary alkyşlaýan pursatlary görkezildi. Şeýle-de döwlet eýçiliginiň metbuatda aýdylmagyna görä Berdimuhammedow Türkmenistanyň ähli künjeklerinde çağalaryň döwrüwap bilim almaklary, dünýä ilmyna çuňur aralaşmaklary ugrunda zerur şertler döredilýändi. Vilayetlerde we paýtagtda ýörite din jalş merkezleriniň gurulýandygyny hem ma'lum etdi. Türkmen prezidenti ýurtda çağalaryň döredüjilik ukyplaryny açyp görkezmek ugrunda ähli mümkinçilikleriň döredilýändigini, zehinli çağalaryň arasynda iň eýjejik gyýjak, garaşsyzlygyň merjen däneleri ýaly bähleşikleriň hem geçirilýändigini belledi diýilip habarda aýdylýar. Yeri gelenine ýatlasak türkmen lideri Dürlü, şorsanda gitara, pianino ýaly saz gurallaryny çalyp, DJ-lik edip aýdym saz meýdanynda öňräkden bäri özüni görkezip gelýär. Ol ilkinji gedek 2010-njy ýylyň iýununda Türkmenbaşyda çağalaryň arasynda akordeon çalyp buurdaky talantyny aýan edipdi. Mundan başga da şu ýylyň iýul aýynda türkmen mediasy Berdimuhammedowyň Kalbymda sen adly täze aýdymny işläp tamamlandygyny habar beripdi. Şonu döwlet mediasy bu aýdymda türkmen prezidentiniň ýetkinjeklik, ýaşlyk ýyllary hakyndaky oýlanmalary, ýatlamalary beýan edilýär diýipdi. Geçen ýylyň noýabrynda hem türkmen mediasynda Gurbanuly Berdimuhammedowyň sözlerine we sadyna döredilendi aýdylan öňe jan watanym Türkmenistan adly aýdymyň Guinness Rekordlar kitabyna girdilendigini habar berdi. 2011-nji ýylyň iýununda Berdimuhammedow öz doglan gününde "Saňa meniň ak güllerim" adly aýdym hem ýazgyda ýerine ýetiripdi. Türkmen telewizionyasynda aýdylmagyna görä bu aýdym prezidentiň sözü we sady esasynda döredilipdi. Emma soň ol aýdymyň bir näçe ýyl öň Döwlet Amanlykowyň aýtmagynda toý gününe diýen at bilen YouTube saýtynda goýulandygy belli boldy. Prezident Berdimuhammedow aýdym sadyň daşyndan ýazyjylyk bilen hem meşgullanýar we ol 2017-nji ýylda döwlet başyna gelen bäri Türkmenistanda onuň ady bilen 40-dan gowrak kitap çap edildi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýän. Belarus tarapy Türkmenistandaky garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinaty 2017-nji ýylyň 31-nji martyna çenli ulanşa bermeyi planlaşdyrýar diýip Belarusyň Daşary işler ministrligi habar berýär. 28-nji dekabrda ministrligiň web saýtyna çap edilen maglumata görä, bu işiň barşy Belarusyň Aşgabatdaky ilçesi Oleg Tabanyukov Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatary Batyr Ereşew bilen geçirilen duşuň dowamında maslahat edildi.
Duşun çäginde Belarusyň ilçisi garlykdaky dagmagdan baýlaşdyrjy kombinaty 2017-nji ýylyň 31-nji martyna çenli ulanşa bermek üçin Belarus tarapynyň ähli çäreleri görýändigini belledi diýilip ministrligiň beýanatynda aýdylýar. Ýeri gelenine bellesek bu waka Türkmen hökümetiniň garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinaty gurýan Belgor Himprom kompaniýasynyň işine nägilelik bildirmeginiň ýa-da gabatelle. Türkmen mediasynyň 23-nji dekabrda beren maglumatyna görä Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň geçiren hökümet maslahatynda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Batyr Ereşew Liwap welaýatynyň Köýtündag etrawyna gurulýan garlyk kali dökünleri öndürýän dagmagdan toplumuna 16-18 dekabr aralygynda edin iş sapary barada hasabat berdi. Türkmen telewizionynyň anyny beren maglumatynda Ereşewiň Liwap eden saparynyň dowamında deshanyň guruluşyk meýdançalarynda işleriň meýilnamada bellenilen möhletinden ýyda galmagynyň sebäpleriniň jikmejik öwrenilendigi hemde seljerlendige habar berildi. Huzanna potroçy kärhanalarynyň zerur guruluşyk serişleri bilen ýeterlik üpçün edilmeýändigi, deskalaryň anyk taslama maglumatlaryny almak boýunça kynçylyklaryň bardygy anyklandy. Hemde bu barada baş potroçça nägilelik bildirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistan üçin täze ägir turu taslama bolan kali dökünleriniň öýrümçigi boýunça dagmagdan baýlaşdyrjy toplumyň guruluşyk işleriniň belirlenen möhletlerde tamamlanmagynyň möhümdigini belledi. Diýip Türkmen mediasynyň maglumatynda aýdyldy. Ýatladyp geçsek bu toplumyň guruluşy Türkmen Hime döwlet konserni bilen Belarus Respublikasynyň Belgor Himprom paýdarlar jemgyýetiniň arasynda 2010-njy ýylda baglaşylan ulalyşyga laýyklykda alınıp barilýar. Soňky ýyllaryň dowamında garlykdaky dagmagdan baýlaşdyryş kombinatynyň guruluşynyň wagt möhletine we hasaplaşygyna diýişli dawaly ýagdaýlaryň bir näçesi ýüze çykdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň 30-njy sentýabrda ýaýradan beýannamasynda Türkmen tarapynyň Belarusyň premier ministriniň ornmasary Anatoliy Kalininiň ýolbaşçylygyna delegasiýanyň öňünde kombinatyň türkmen işçilerine tölenmeli aýlyklaryň gijikdirilmegi we beýleki problemalar barada anyk faktlary keserdip goýandygy habar berildi. Şol bir wagtda 27-nji noýabrda YouTube saýtynda peýda bolan video ýazgyda garlykda gurulýan dagmagdan baýlaşdyryş kombinatynyň önümçülük deshalarynda ýanygynyň bolandygy görkezildi. Şonu Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri ýanygynyň kombinatyň uly bolmadyk bunker bölüminde dörendigini, ýangyn söndürilenden soň iş ýerleriň iş ýerlerine goý berilendigini habar beripdiler. Türkmenistan garlykdaky kombinatda ýylda 1,14 milyon tonna kali dökünlerini öndürmegi planlaşdyrýar. Bu önümçilik üçin 7 milyon tonna dagmagdan çyýmalynyň talap edilýändigi aýdylýar. Türkmenistanyň we Belarusyň arasyndaky şertnamага görä umum bahasy 1 milliard dollarlyk kombinat 2015-nji ýylda gurulyp gutarylmalydy. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizde men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. 2017-nji ýyldan başlap Türkmenistanda daşary ýurtly firmalaryň iş şäherleriniň düzümine degişli täze düzgünler güýje girýär. Ýagny indiki ýyldan başlap Türkmenistanda işleýän daşary ýurtly firmalarda işleýän türkmenistanlylaryň sanynyň 90% çenli artdyrylýanlygy aýdylýar. Bu arada soňky aýlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýörite karary yglan edildi. Şeýle çäre şu gün Türkmenistanda nähili zerurlyk bar we bu urdan ýurtda kabul edilen ozalky kararlar näme derejede berjädilýär. Biz bu arada Türkmenistanly Sençi Aman Murat Bogaýew bilen söhbetdeş boldyk. Bir olarmyna durmuşyň özüniň öňe çykaran meselesi, sebäbi bu bizdille näçe bahtyar durmuşda ýaşaýan diýenem bolsak, ýurtda işsizleriň sany gitdikçe artyp gidip otur. Gary bersede hatda şol bir işli adamlaryň da aýlyk gazançlary durmuş hajatlaryna ýeten ok diýjek bolýanym, durmuş ýaşaýyş üçin edilýän
sıkbazı günvelliği sıkınmatlak gibi otur. Halkın yağdayını düşünmek, hakikati boyunanmak, diyeniyali netice vermek bolyaş kararın kabul edilmeli. Umuman Türkmenistan'da işleyen daşary ýurtly firmalaryň işgärleriniň düzümine degişli kararlar öňem kabul edilipdi. 2007-nji ýylda daşary ýurtly kompaniýalarda işleyen Türkmenistanlaryň sanynyň 70%-den gowrak bolmalydygy karar edilipdi. Şol karar näme derejede berja edildi? Nähili netije beripdi? Edilme wagtynda kabul edilen karardy. Ýöne her näçe gynanyrjym bolsa, şonu daşary ýurt kompaniýalaryndan beter bizim öz yerli edara kärhanalarymyz şo karar bozdular. Türkmenistanyň hökümeti bir tarapdan daşary ýurtly firmalarda yerli ýylatyň işlemeginiň sanyny artdyrmak barada karar bilen yerli ýylatyň işlerini üçünçüligi meselesine üns berýär. Başga bir tarapdan ýurdun içinde vilayetlerden paytaxta gelýän öz raýatlarynyň iş bilen üçünçüliginde hasaba durmak, registrasiýa bolmak ýaly dürli pätkelçilikler döredilýär. Edil şuun şu problema degişliýärdi nähili. Türkmenistan raýatyny işe kabul edýän daşary ýurtly firma şol raýaty işe kabul edýänligi hakyndaky resmi guwanamany ispravkan berenden soňra olsa işe durjak şäherindäki etrafyndaky polisiýa bölümine hukman hasaba alınmaly, hem de on her aýyna 10 manat pul tölenmeli. Olum her aýyň aýagyna baryp özüniň şol etrapda işläp ýörelligini tasdik etmeli, hem de täze için 10 manat tölemeli. Amanrada ýöne vilayet ýaşaýjylarynyň paýtagtda işlemek üçin resmi registrasiýa talap edilýär. O kanuny düzgün şeýlemi? Ol kanuny düzgün. Döwlet siýasat derejesinde de kabul edilen kararlaryň garşysyna hereket edilýär. Meselem, ol ýerde beýleki bir uly bayramçylyk bellenjek bolsa, onu vilayetlerden gelen serki migrantlara, işçilere şäherden çykmak talap edilýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Hacker hüjüm üçin Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Russiýa garşy çäreleri yglan etmegine garaşlýar. Birleşik Ştatlaryň mediýasy Orsiýetyň Amerikanyň Birleşik Ştatlaryndaky saýlaw kampaniýasy dögüri Demokratik partiýanyň emaýllaryna sızdyran bolmagynyň mümkinligi baradaky aýplamalar boýunça Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Moskwa garşy jogap çärelerini yglan etjekdigini habar berýär. Merkezi Aňtaw agentligi we beýlekiler bu hacker hüjümleri bilen Donald Trump'yň ýeňmegine himayet edilendigini aýdýarlar. Habar agentlikleriniň atlandyrylmazlygyny soran Birleşik Ştatlaryň resmiýetlerine salgylanyp çäreleriň arasyna ykdysady sanksiýalaryň salynmagy, belli hakerlere aýplamalaryň ýönkülmegi, Rus diplomatiýalaryna garşy çäklendirilmeleriň girdilmegi ýaly çäreleriň bolup biljekdigini aýdýarlar. Federal Derňew Bürosu, Merkezi Aňtaw agentligi we Milli Aňtawyň direktorynyň idarasy 8-nji noýabrdaky prezidentlik saýlawlarynyň öň Demokratik partiýanyň gurumalaryna edilen hacker hüjümleriň arkasyna Russiýanyň duranlygyny aýdýarlar. Merkezi Aňtaw agentligi hacker hüjümleriniň we maglumat syzdyrmalarynyň Donald Trump'yň Hillary Clinton'dan üstün çykmak üçin edilendigini aýdýar. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň aňtaw gulluklarının netijelerine garamazdan prezidentlige saýlanan Trump Russiýanyň goşulanlygy baradaky garaýşlary şüpheli garaýanlygyny aýtdy. Respublikan senatorlary John McCain, Lindsey Graham, şeýle-de demokrat Amy Klobuchar hacker hüjüm üçin Russiýa garşy berk çäreleriň görüljekdigini aýtdy. 100 senatordan 99-sy muny Ruslaryň edenligine inanýandygyny aýdyp biljek. Biz munyň bilen baglykda bir zatlary etmeli bolurys diýip Graham 28-nji dekabrda aýtdy. Ol Russiýanyň tutuş dünýä boýunça demokratiýanyň oňurgosyny ýazdyrmagy maksat edinýändigini belledi. Her zadyň çeni çaky bar. Inni Russiýanyň muňa düşünmegine wagt ýetdi diýip Graham sözüne goşdy. Trump Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Russiýa garşy sanksiýalary girizmeli däldigi baradaky garaýşa ýakyn edýändigine çalym edýär. Ýakynda prezident Barack Obama Orsiýetyň Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň saýlawlaryna goşulmagyna garşy çäreleri girizmelidir we geçirer diýip
çıkış etdi. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Awganistanda halkara insanperwer guramalar bu ýurdun halkyna ýardam edýär. Ayal gyzlaram insanperwer guramalar goldaýar. Hususan dul ayallara kömek edýän guramalar bar. 53 ýaşyndaky Zeynebe Action Aid atly gurama kömek edipdir. Ol tawuk ýetişdirýär. Hemem owahyjylyk işler bilen meşgullanýar. Kynçylyklara ýüzbe-ýüzdigine garamazdan öz çağalaryny okutýandygyny Zeynep gurrun berdi. Men 53 ýaşadym. Toğum makyan eşenekler toğuk berdi, sana ayal gelip. Ozal ýalyp gitdi, soň toğuk berdi. 11 ayal bolduk, biri bolsa maşin onymyz, bolsa toğuk berdi. Şol bakýar şu bejerýär günmedi ýaratyp. Abyň ýalmyr piwrag, bolsa hor har bolup mana bahar wa men mar bir piw ayallarda bolsa toğum belli ýok, jide belli ýok, satyp ana gününe gerekden ha. Ogluny galan pul alýar, satyp ýumurtasyny ýa üýjesini ýa toğum satýar, depter metdemki hem bollanky galam depteri 5 rupiýa boldum diýip. Aradan çykan 5 ýyl boldy. 5 ýyl boldy we patitini tanaşysy oglanyny okutup şöýt günüm görüp atyny. Näçe oglun var? 3 oglum bar. Ketdi 18, ondan küçük 14, ondan küçügem 11. Disipline ortancı meýdanda okuyordun ama sapar şu qarylan hatmaýtyn çameýdanda okuyberdim, soňra mana meçetçilerle getirýär. 3 çagan näde okutýarsyň? Özüm otağa bolsa özüm etýär, tuğ bolsa özüm ýakyn üçüsini birden okutup otyn. Çorba palo iýmesemem, ýa bir rahmet galan waçan berse iýýorn. Ya bir toyta taqqabysa bir asalar alaýorn. Bolmasa bu gün maqaş bragyndan tapsam begen iýip çypsalar okutup otyn. İmen atyatan günlerimde bir çireğini 2 kilowun tapmandan pişirip bilmänem oturdum. Sonra ocak çağaynatsam şoňa bir çeýne kapak ýanca kamera garyp pişirip bilmey oturdum. Onuň ýaryn çylry mektepden gelse çylry goýup özüm belli imen. Şöt çylry okutaýyn diýipden. Az tokdyp. Jarypdany tartyk goşup bilmeýdim. Ana ümitde okusam, ol garypçylyk ýa biriň 100 rupiýa 50 rupiýa diýip bilemýok. Onda biriň günlükçiligini berseň okuw galýar. Günlükçiligine diýiberim bolma şükür ketdi ama bir 150 berjek barsa günne. Körpe ogluň ýarasalamykda kömek etýär. Kömek etýär, men ata akşam namazy gerek diýip namazy okuýup gelip gadan metin çam içerin terýär, men jaňyslarny tişekleri ýalyp silkiýär, körpeçe tişekleri çykarýar, 11 ýaşynda bolsa toqyp ýan bakýar da. Gyýzy ýok, işlany oganda. Nan gaýram edende kömekleşip bilýärmi? Gadan gaýretsem ot ýakyp berýär, tamdyryň külüni alyp intejik ot ýakyp berýär. Anarym nämen bilbersiňiz ene bir 10 günde bir hepde de bir gaýtar 6-7 sandan ýapýar, şoňlaň şaýtýarynda. İlgin bir ýaxşy näse oglanyny okutup otyrdy, bir-birek nana kete bir aýy otyrynursa. Ya bir gadan tamaga alsatany golaýjak, hem saýlamyz getirip berýär, bir agyz ýarmagy. Şolaram iýmen şolar ýatat diýip oturup oglanyma berşöt batyn. Yaman horqyan ýokdam, horqdam mokdyan. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan oğlum Radi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.